Türkmen migrantlaryň ýene-de urulmagy. Bu gezek Turkiýanyň Van Duşanbe 10 aprelle Türkiýanyň Van şäheriniň departamentçy merkezinde saklanýan türkmen migrantlary ýenjilli. Bu habar bize bir näçe garaşsyz çeşmeden ýelli. Bu ýerde saklanýan 130 türkmeniň 100-a türk jandarmalary tarapyndan ýenjilli. Köpüsi owunuk we agyr yaralandy. Diňe türkmenler nişana alınıp, bilýişleýin ýenjilliler. Netijede kellelerine de periyeten, elleri ynjylan, bedeninde yara izleri peýda bolanlar bolýar. Bu vakanın sebebi Türkmenlerin öz vatanına zor bilen departatsiya edilmeklerine karşılık bollu deyip, şayatların biri gürrün verdi ve kömek soradı. Şeyle hem bu wakadan son, iki gün can etmek hukukundan mahrum edilenini aittı. Biz de daralara havar veren Türk adam hukuklar aktivistlerine yüz tuttuk. Türkmen Helsinki gannasının ağzası Anna Durdu Hacayev'in pikiriçe, Türkmen işgarları hünersizliği sebepli emeli suğullu kınçılıkları dörütmeyi devam ettiriyerler ve sonra beylik devletlerin eynine geçiriyerler. Munu daşar yurtlu Türkmen taliplerinin en atalarının okumak ve yaşama uçin pul seriştelerinin kesilen yağdayına gördük. Biz munu hazirem konsulluklar vatandaşlarımız için pasport çalışmaktan yüz öğrenlerine de görüyerlerine de görüyerlerine bilmek da havar alan soňam türkmen diplomatlary hiç sat bolmadyk gali giň köpçülige yetirmen başyndan sowarlar ondan öň türk departatsiýa merkezleriniň ýol başçylarynyň türkmen diplomatlary bilen hawarlaşmagy synan şandyklary hawar berildi şeýle de bolsa olaryň edýän tagallalary raýatlaryny tanamakdan we olara pasport bermekden ýüze urýan konsulluk işgärleri bilen gapma-garşy bolýarlar şol sebäpli türk häkimetleri müňlerçe türkmen migran migrantyny uzak batlap departatsiya merkezlerine saklamalı ol yerler. Ol yerde olsa uzak aylap karaşmak, çaknışıklar ve sevgeçler, umitsızlık, depresiya hemmeler çıdap bilmeyer ve öz canına kas etmek yağdaylar hem bar. Ne Türkmenistan'ın hakimiyetleri, ne de Türkiye'daki diplomatik vekilhanaların vekilleri, ne de resmi metbuat, ne de Türkmen ambutsmeni, migrantların kınçılıkları var adı düşündürüş vermeyar. Özünü Arslan T. deyip tanıdan bir migrantın sözlerine göre, Türk hakimiyetlerinden beyle berk çarelere garaşmayardık. bize hem işe Türklerin doğanlar mızdığı aydılyar. Görnüşüne göre oların hem savar kasesi doğallu ygen. Şuna mengde suaka mundan ön hem Ankara'nın Çankırı Deport <laughs> Merkezine hem bolupdi.